بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونورك إمام المتقين سيد المرسلين تاج الأنبياء شفيع المذنبين سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Ýaradan Beýik Allah Tebarek we Teala taat-u ybadatlaryňyzy, haýyr-dogalaryňyzy, ihsanatlaryňyzy lutf-u keremi bilen kabul edip-de, ýaşaýyşlaryňyzda iman ýöräp, abraý ýöräp, mähebbet ýöräp, Allah Taala siziň dünýäňizi, ahyratyňyzy abat etsin. Köne türkmen, garry türkmen aýdýar, Bere bilseň ber çörek, hergiz gitmez biderek. Bere bilseň ber çörek, hergiz gitmez biderek. Berebilseň ber çörek, hergiz gitmez biderek. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam bir derman sözünde aýdýar, Inne lillahi taala ibadan halakahum li hawaijin nas. Yefza'un nasu ileýhim fi hawaijihim. Ulaikel aminune ýewmel kyýame. Rawahu Ibnu Asakir we't-Tabarani we'l-Huzaýy. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam derman sözünde aýdýar, Hudaý Tagalaň bir ýaradan bendeleri bardyr. Adamlar gyssananda şonuň ýanyna barýandirler diýip. Hudaý Tagalaň bir bendeleri bardyr. Adamlar gyssananda, daryganda ýol tapmasalar şoň ýanyna barýarlar. Şol adamlar, şu gyssananda ýanyna barylýan adamlar kyýamat güni Arasat meýdanynda, mahşer meýdanynda ö gaýgysyz durjak adamlar diýipdir. Adamlaň derdine degýän adamlar. Mahluklaň derdine degýän adamlar. Gysgaça gaýta mana edeýin. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam aýdypdyr. Allah Taalaň bir bendeleri bardyr. Adamlar gyssananda şoňa gaçyp barýandirler. Ýol soraýar. Hulasa gyssananda şoňa barýarlar. Şo gyssananda barylýan adamlar kyýamat gününde gaýgysyz dik durjak adamlar diýipdir. Eliňden gelen ýagşylygyň ýetirmek, zereriň ýetirmesizlik. Ine şu mahal men bir sendelide otyryn. Şu belli elbetde amanat sendelişi. Indi din sendelisi diýjekde. Ýa men şuny bir gün äpbererin, ýa şu meni bir gün äpberjek. Elbetde oňa gürrüň ýok-da. Adamyň maly, mal, mal-garasy, puly, magamy, posty, işleýän işi, Adamyň öz ýagdaýy bir gün şuny äpberjek. Ýa şol äpberýär, ýa sen äpberýäň. Ohm şol halyňda puly-da bolsa, dünýesi-de bolsa, magamy-da bolsa, ýa bir oturan ine mili bar, ymza edip bilýär. Ryýasaty bar. Ymza edip ýola salyp bilýär adamlaryň işini. Şo bir güýji bar wagtynda gowy işini etsin, ýogsa içdi-içgin äpberjekdir şony. Içdi-içgin turakana başga birini oturtmalylar şo ýerde. Ajyp bir geň meýdan. Adam ahyr bir gowulyk etip galjak bolmaly. Malyň-da amanat, işiň-de amanat. Has-da tarapyň mustahakdygyny bilýäň, tarap çyndan mätäçdigini bilýäň. Goranç bolmaly däl ki. Çyndan bilýär bir toparly, şu tarap çyndan mätäç. Onda-da şoňa haýryny ýetirmese bolmaz, haýryny ýetirsin. Ýöne bir zat bar-ha, haýyr ýetirjek adamda kän. Ýöne şoňa haýyr ýetirase, a sen şu gapysyna adamlar çozjak ýa şu haýyr göreniň özi gapysyndan aýrylanak. Kanaty ýok tarapy. On bärki pahyr gorkýar. Kömek etjek adam. Şu kömek etjek adam gorkýar, gorkýan bolsaň, birine aýt, meň adym berme diý, şuny palanyýa ýetir diý. Ýöne o kömegiňden galma. Ol el haýryňdan, mal haýryňdan, iş haýryňdan, sandali, miz haýryňdan, ymza haýryňdan, möhür, peçat haýryňdan galma, ýagşylygyňy et-de gal. Ýagşylygyňy et, elbetde derdiňe degjekdir. Sogabyňdyr. Sogabyňdyr. Ol üstüňe adamlar çozarmyka diýip gorksaň, Tarapy özüň tanytmanjyk et, etjek diýseň ugruny taparsyň. Ýöne ýagşylygyň etde gal. Etmeseň pursat elden gitýär-de, wagt elden geçýär-de. Tamam bolýar. Soňra-da öküneniň peýdasy ýok bolýar. Bu gürrüň näme diýip aýdypdyň diýsene. Bu bir mukaddeme boldy. Enemiz Hatyjaň gürrüňinden çürim. Enemiz Hatyjaň gürrüňini bir gysgaja gürrüňi bar. Şoňa hormat bolsun diýip şu gürrüňleri aýdyp otyr. Bu sizlere-de ders bolsun, ýok bizlere hemmämize ders bolsun diýip aýdypdyr. Eý jemagatlar! Eý jawan oglanlar! Eý hajy dädeler! Geçen hepde näme gürrüňdi? Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselam bilen enemiz Hatyja izdiwaç edipdi, jübtlenipdiler. Toý edipdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam enemiz Hatyja bilen jübtlenenden soňra Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamyň salamyna kim gelse bu? Pygamberimiz öýlenenden soňra Derman Resulullah janyň salamyna kim gelse bu? Gyssanyp, zindigisinde darygyp Biri gelipdir Pygambarymyzyň salamyna, zinjigisinde darygyp, gyssanyp gelipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam enemiz Hazraty Hatyja bilen izdiwaç edip, jübtlenip öýlenenden soňra Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň süýt enesi Hazraty Halyma gelipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam dünýä gelende Hazreti Halima we bir topar zenanalar Mekgeýe Mükerremäge gelip, emdirmäge çaga aljak bolup, Mekgeýe Mükerremede çaga gözläp her gaýsy çaga alanda, We Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň-de. dädesiniň ýokdugy bir toparly kakasy ýa dädesiniň ýokdugyny, ýagny ýetimdigini bilip zenanalyň almadyk wagtynda kim alýa? Nebi Ekrem aleýhissalamy özüm emdireýin äkidip kireýine emdirjek diýip Hazraty Halyma razyýallahu taala anha Hazreti Halyma ozal gürrüňi kämil geçdi Pygamberimiziň ýaşaýşynda. Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselamy gujagyna alyp, öz ýurduna äkidip, iki ýyl emdiren zenana. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam süýtden kesilmeli ýaşa ýetende, öz ýurdundan Hazreti Halyma Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamy enesiniň ýanyna, Äminäň ýanyna getirip, Şu çagany süýtden-ä kesilmeli wagty boldy, ýene-de men saklaýyn-da şuny diýip, Enesinden ejaza alyp, şu bereketli çagany men ýene ýurduma äkidaýyn-da diýip, ejaza alyp, enesinden gaýtadan ýene-de özi bilen alyp giden zenany Hazreti Halyma. Öň gaýta alyp gidende, iki-üç aý geçenden soň iki perişde gelip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň gursagyny ýaryp, ýüregini, kalbyny çykaryp, jennet suwy bilen, zemzem suwy bilen ýuwup ýene jaýlanda, Hazreti Hatyja, Hazreti Halyma gorkup, Pygamberimizi gujaklap, ýene enesine täwil beren zenana. Hazreti Halyma Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam toý edenden soň zindigisinde, ýaşaýşynda gyssaga düşüp süýt oglunyň salamyna gelipdir. Kadimet Halime radiyallahu taala anha alen nebiyyil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ba'dema tezevvece Hadice ummul mu'minin radiyallahu taala anha feşeket ileyhi cedbel bilade Pygamberimiz aleýhissalatu wesselamy emdiren hormatly zenany Hazreti Halyma Pygamberimiz öýlenenden soň Pygamberimiziň salamyna gelip, Jan oglum diýipdir, oba-garamyzda heý bir horluk boldy diýipdir. Heý bir kynçylyk, zindigiler horluga düşdi, ýaşaýyşlar kynçylyga düşdi diýipdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam hormatly zenanasy, hormatly enemiz Hazreti Hatyja aýdypdyr. Meni oglan wagtymda emdiren enem geldi, süýt enem geldi diýipdir. Zindigisinde, ýaşaýşynda dargyp, gyssanyp geldi diýipdir. Malyňdan şoňa bir zat berjekmi diýipdir. Fe'atata erbe'ine şaten. Enemiz Hatyja 40 dowar ber diýipdir. 40 goýun beripdir. 40 goýun diýenleri bir adamy serwetmend edýär. Fykh Hanafide bir adamyň 40 goýny bar bolsa zekat wajyp bolýar. 40 goýun bir adamy maldar etdi. Töwregiň müddimi ýaly etipdir. 40 goýun beripdir enemiz Hatyja süýt gaýynenesine-de. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselamy we enesini we belki Allah Zülcelaly hoş etipdir. Hazreti Halyma soňralarda-da Pygamberimize pygamberlik berilenden soňram-da adamsy bilen gelip musulman bolup beýet etip gitýän hormatly zenanydyr. Hazreti Halyma radiyallahu taala anha. Bir gysgaja ders aýdaýyn, oňam gürrüňiň yzyny alyp gideýin. Ynsan, ynsanyň ynsanyýeti özünden başga kişä haýryny ýetirmek bilendir, jemagatlar. Bir wagtda bir bir piriň ýanyna bir murşit bir pirler bolýar, gol berilýär. Bir piriň ýanyna biri barypdyr, men sofy boljak diýipdir. Gol berjek diýipdir. Oňam piri, ol murşit, ol Hudaýyň dosty. Meselem, şoň elinden tutmaly, iman kelemesini aýtdyryp, oňam şoňa zikir buýurmaly, şony aýtyp gezsin. Emma ol pir bu adamyň ahlagyny, gylygyny oň görüp duran ýagdaýyndan şoň öz halyna görä bir ders aýdypdyr. Ol ders maňa we saňa ders. Jan ogul diýipdir. Sen e, goluň maňa berjek bolýaň diýipdir. Goluň Hudaýa berseň mundan gowy dämi diýipdir. Onda bärki, bärki oglan aýdypdyr. Seň eliňi Hudaýyň goly diýip hesap edýäs namaýende ýeriň ýüzünde Innellezine ýubaýi'uneke innema ýubaýi'unallah ýedullahi fawka aýdihim. Seň menen gollaşsam Hudaýyň golundan tutdugym diýip iman dinden çürim gollaşjak bolýanyny aýtdyr. Hudaýyň golundan tutup bolýamy meger diýipdir. Ohm ýaňky pir, mürşid ol Hudaýy beýik adam aýdypdyr. Hudaýyň golundan tutup bolýar diýipdir. Şuny gaýym bil diýipdir. Her haçan bir ejiziň elinden tutsaň, o bir eliň Hudaýyň eline düşýändir diýipdir. Her haçan gyssanyp duran adamyň golundan tutsaň, o bir goluňdan Hudaý tutýandyr diýipdir. Aldyrap duran adamyň golundan tutsaň, o bir goluňdan Hudaý tutýandyr diýipdir. Hudaýyň golundan tutjak bolsaň, ejizligiň golundan tut diýipdir. Aldyrap duranyň golundan tut, bilmänşik bolma diýipdir. Eşitmänşik bolma diýipdir. Görmänşik bolma diýipdir. Görenşik bol. Eşitenşik bol. Bilenşik bol. Musulmançylyk şi. Hudaýyň razyçylygy şunuň içinde. Hudaýyň golundan tutjak bolsaň aňsat diýipdir. Ejiz adamlaryň golundan tutsaň, o bir eliňden Hudaý tutýar diýipdir. Yhlas bilen gelipsiň, muny düşündirjek bolup aýdypdyr-da. Sünnet diýip gel gollaşaýyn diýipdir. Ondan soň aýdypdyr. Gowy zehinini, pikirini guýjak bol. Hazreti Sa'di aleýhir-Rahman beýtini okaýan ýerine alyp gideýin oňa. Kunun ki dest est hari biken, diger keý berari to destet kefen. Jan ogul, jan dostum, şu mahal eliň ma Bir awunyp duran bendäň tikenini aýyr, kynçylygyny aýyr, bir hoş et ýüregini. Kunun ki dest est haryp eken. Şu mahal eliň bar, bir aldyrap duran adamyň aldyramasyna kömekleş aldyramasy azalyşsyn ýa aýyryşsyn. Tarapyň tikenini aýyr, awunýan ýerinde köşt. Haýryň getir diýdigi-de, Kunun ki dest est, hary biken, Ah, diger keý berari tu dest est kefen. Ölüňdi gabyrdan çykaryp, eliň menen halkyň tikenini aýryp bilmejegiň-ä belli zat diýipdir. Pursatyň barka, haýryň getir diýipdir. Hazreti Hatyjaň gürrüňiniň yzyny alyp gideýliň. Enemiz Hazreti Hatyja. Hazreti Halime geldi, 40 dowar berdi. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam 25 ýaşda jüftlendi, öýlendi. We tagryban Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam 28 ýaşdan tä 35 ýaşyň arasynda 4 gyzy enemiz Hatyjadan dünýä gelýär. Pygamberimiz aleýhissalam 28 ýaşdan tä 35 ýaş, şu ýedi ýyl, sekiz ýylyň içinde dört gyz dünýä gelýär. Iň uly gyzy Hazreti Zeýnep. Iň uly gyzy Hazreti Zeýnep razyýallahu taala anha. Soňky ikilenji gyz Hazreti Rogyýa razyýallahu taala anha. Üçülenji Hazreti Ummu Kulsum razyýallahu taala anha we dördünji körpe gyzy Hazreti Fatymatüz Zahra razyýallahu taala anha. We Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň mübärek nesli, hojalyk nesli Hazreti Fatymaň üstünden gaýdýar. Haseni we Huseýni diýip hojalar aýtmaýar, şu wagt biziň töweregimizdäki hojalar Huseýni hojalar şular. Hazreti Ymam Huseýne gaşyn barýarlar nesilleri. Bir toparlar Haseni diýdi, Imam Hasenden gaýtýarlar-da. Hamana Hazreti Gawsy Agzam Abdul Kadyr Geýlani ene tarapdan ýa däde tarapdan biri Haseni hoja, biri Huseýni hojamyşdy. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň bereketli nesli Hazreti Fatymaň üstünden gaýtýar. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň dört gyzy, ýagny enemiz Hatyja 43 ýaşyndan tä 50 ýaşyň arasynda şu dört gyz dünýä gelýär. Enemiz Hatyja 43 ýaşa ýetenden tä 50 ýaşyň arasynda şu dört gyz dünýä gelýär. Ine bular gyzlarynyň gürrüňi. Emma Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam iki erkek ogly enemiz Hatyjadan dünýä gelýär. Dört gyz we iki ogul. Deslapky ogly Gasymjan, ikilenji ogly Abdullah. Abdullah janyň iki lagaby bar. Tahirjan-da diýýärler, Taýypjan-da diýýärler. Ýagny Abdullah, Tahir, Taýyp üçüsi-de bir oglan. Gasymjan, Abdullah, indi Abdullah muň iki lakaby bar. Ala abihi we aleýhimussalatu wessalam. Tahirjan, Taýypjan-da diýýärler. Şu iki ogul enemiz Hatyjadan. We iki ogul-da iki ýaşdan etekde dünýeden geçýär. Men bir zat aýtjak bolýan, diňläň jemagat. Dört gyza geçdi gürrüň. Şu iki ogul-da ikisi-de Enesinden, ýagny enemiz Hazreti Hatyjadan emýän wagtynda dünýeden geçýär. Süýt emip duran wagtynda, süýtden kesilmäkä, iki ýaşdan etekde bolýar-da. Oňam haýsy birinden çürimde bolsa, ýa Hazreti Kasymjan ala abihi we aleýhi salatu wesselam ýa-da Abdullajan ala abihi we aleýhi salatu wesselam şulaň birinden çürim Inna a'taýnakel kewser surasy nazyl bolýar. Ýagny şu ýaňkylaň haýsy birde bolsa dünýeden geçýär, Kasymjan ýa Abdullajan. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam biri bilen gürrüň etip duranmyşdy. Indi şu ýaňky balalarynyň biri dünýeden geçdi. Enemiz Hatyjadan çagalaň biri. Bir rowaýatda we huwe sallallahu aleýhi we sellem atin min jenazetihi. Şol jenazasyndan gelýärmişdi. Şu oguljygynyň jenazasyndan. Oňam Mekge-i Mükerremede dabi oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam biri bilen gürrüň edip duranmyş. As ibn Wail diýen bir kafir-de beýlen gözläp duranmyş. Indi pygamberimiziň oguljygy-da dünýeden geçdi. Indi şu bir ýa Kasymjan, ýa Abdullajan, ulamalaryň gürrüňi bar üstünde. Iz kale lehu rajulun men hada? Kale al-kafir hada al-abtar. فأنزل الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Inna a'taýnakel kewser Fesalli li rabbike wenher Inne şani'eke huvel ebter Allahu ekber Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam şoň jynazasyndan gelýärkä biri bilen gürrüň edip duranmyş. Şol kafirleň uly kollarynyň biri gözläp duranmyş. Oň başy geçip barýan biri aýdypdyr, Näme gözläp duň, kimi gözleýäň diýipdir. Oňam kafir aýdypdyr, Şu Ebteri gözleýän diýipdir. Ebter diýdigi erkogulsyz diýdigi. Şu kafiri gözleýär, eme şol ebteri gözleýän diýipdir. Indi şu kafir pygamberimize ebter diýdi, erk ogly ýok, erk ogly dünýeden geçdi diýdigi-de. Fakat gyzy bar, erk ogly ýok diýdigi. Allah Taala aýat nazil etmändir, sure nazil etipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam otyrmyş, gülümjiripdir. Ýa Resulallah, nämä gülümjireýäň? diýipdirler. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Ýaňy bir mübärek sure indi, şoňa gülýän diýipdir. Inna a'taýnakel kewser Eý Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam, biz saňa kän gowulyk berdik. Azanda adyň tutulmak, azanda namazda adyň tutulmak. Kyýamata çenli adyň agzalyp durmak. uly şäherlerde, derýalarda, jezire göbeklerde, deňizlerde, ulkan-ulkan danyşgalarda, çöllerde, çopanlaň arasynda, mesjitlerde, hüjrelerde, tamam ynsanyýetiň ýaşaýan we ýaşamaýan ýerinde, ýerde we gögde. Saňa uly haýyr, uly izzet berendirin diýipdir Allah Taala. We kyýamatda ebede çeli we jennetde-de Hawzy Köwser berendirin diýipdir. Namazyňda oky, gurbanlykda damak çal. Ol seni aýyp etmeýärmi seň duşmanyň? Özi ebterdir diýipdir. Şu aýyp etýän kafiriň nesli bar diýip eşitdiňizmi jemagatlar? Eşiden dälsiňiz. Palan ýurtda şoň neberelerinden, neslinden bar diýip eşitdiňiz? Eşitsen, agzalan kafirler agzanak şony. Kafirler agzanak ýaňky kafir. Emma Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam häzir de agzap dur-da nesli. Dünýäň dört burçunyň hemme ýerinde bar-da, hiý bolmasa hojalar bar-da. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň gyzy hezreti Fatymadan gelýärlerdi. Häzir güne çenli-de bar-da. Hintden, Sintden her ýurtlara bar, hojalar bar-da. Ol häzir pan nesliň gürrüň, bir ýaňky azan, tekbir, bir namaz, tamam beýik ýerlerde gygyrylyp ady tutulyp otyr. Ohan Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam öýüne barypdyr, görse, Hazreti Hatyja aglap duran. Teberrük okap beren. We firrawn lil Allama Suheýli we belagal Kasym al-Meşi gaýra enne raza'atehu lem tekun kamulet. We enne ummena Hatije razyýallahu taala anh dakala aleýhen nebi sallallahu aleýhi we sellem we hiýe tebki. Nji rowaýatda Kasymjan çykdy. Kasymjan süýt emip durka, ýagny süýtden kesilmäkä dünýeden geçipdir. Oham Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam Öýe barypdyr, görse, Hazreti Hatyja aglap duran. Oňam Hazreti Hatyja aýdypdyr, Ýa Resulallah, darrat lubeýnetul Kasym, felew kana aşa hatta ýestekmil razaahu lehewwene aleýýe. Indi belli bolýar, şu rowaýaty göreňde, Kasymjan pygambere pygamberlik berilenden soň dünýeden geçipdir-de. Şony ýa Resulallah diýipdir-de. Ýa Resulallah, Kasymjanyň süýdi dökülýär diýipdir. Meň ýüregime agram düşýär diýipdir. Kasymjan iki ýaş dolduryp süýtden kesilenden soň dünýeden geçse, maňa beter agyr boljak gädi diýipdir. Bula süýt dökülip dur zol diýipdir. Enemiz Hatyja-da aglap şu mübärek gepi aýdypdyr. Fekale sallallahu aleýhi we sellem Inne lehu murdian fil jenneh Eý, Hatyja, mundan çürim aglama diýipdir. Seniň ogluň Kasymjany jennetde emdirip durlar diýipdir. Inne lehu murdian fil jenneh Jennetde emdirýän zenana bar, hatda testekmile razaatahu süýtden kesilýänçä emdiriljek diýipdir. Enemiz Hatyja aýdypdyr, Lew a'lem zalik lehewwen aleý. Hä, muny bilýän bolsam, ozal ýüregime agyr düşmerdi, heýlemi diýipdir. Beter gowandy diýipdir. Şu süýtden kesildi, süýdüm-de dökülensoň, süýt, süýdüni dolduryp, ýagny iki ýaş dolduryp, süýtden kesilenden soň dünýeden geçse, özüme agyr boljak gädi diýýänim şo diýipdir. Onda maňa beter agyr däl diýipdir. Eý jemagatlar Nebi Ekrem aleýhissalam näme diýen bolsa gowşaň jogabynda. Fekale sallallahu aleýhi we sellem In şi'ti esma'tuki sawtahu fil jenne In şi'ti esma'tuki sawtahu fil jenne In şi'ti esma'tuki sawtahu fil jenne Eý Hatyja diýipdir. Isleseň ogluň Gasymjanyň sesini jennetden saňa eşitdireýin emip duran diýipdir. Eý Hatyja, eger isleseň jennetden sesini saňa eşitdireýin diýipdir. Eý jemagatlar, enemiz Hatyja näme jogap beren bolsa gowy? Fekalet, Bel usaddikullaha taala we rasulah. Aleyhi salatu vesselam. Bel usaddikullaha taala we rasulah. Aleyhi salatu vesselam. Bel usaddikullaha taala we rasulahu. Aleyhi afdalut teslimati we tahiyyat. Eşden ýaly diýipdir. Allaha we Resulullaha imanym bar. Eşden ýaly diýipdir. Ýok, eşitjek däl diýipdir. Allaha we Allanyň kefine, Resulullaha we Resulullahyň kefine imanym bar diýipdir. Eşitmesem-de ynanýan diýipdir. Ellezine yu'minune bil gaýb. Imanyň kämil bolsun diýip, gaýypdan imanym bolsun diýip eşitmändir-de. Hezreti Hatyjaň haklynyň we fykhynyň giňligi alym zenanydygydyr. Eger isleseň jennetden sesini eşitdireýin diýipdir. Hezreti Hatyja aýtdyr, Bel usaddikullaha taala we rasuluhu. Allah we Rasulullah dogry aýtýandyr diýipdir. Eşden ýaly diýipdir. Bolýar diýipdir. Gaýypdan imanym bar diýipdir. Allaň ýanynda iň gadyr yzzeti ýokaryk galýar-da. Honça ýokaryk galýar. Imany mäkämligi-de. Hä, oglum bolsa eşidip göreýin diýjek-de. Ýok, ony diýmändir. Imanym mäkämdir diýipdir. Muň irsinden barjak ders diýip jemaatlar. Irsinden barjak däl ders diýip. Erk oguljyklar bu gadar çagalar dünýeden geçýär. Nebi Ekrem aleýhissalamyň iki çagasy enemiz Hatyjadan, belki üçülenji çagasy Ibrahimjan enemiz Mariýadan, üçüsi-de emmäň içinde dünýeden geçýär. Bu gat adamlar erk oglum ýok diýip narahat, ýa bu gat gelinler zalym döwründäki Hudaý ýadyna düşmän duran bir heleýleň bir awuly dilinden mydam yzap çekip gezip bäde erk ogly ýok diýip. Olardan çyg uly dersdir. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň fakat gyzlary galýar. Erk ogulçyklary iki ýaşda dünýeden geçýär. Habardar bolsunlar, erk ogly ýok, fakat gyzy bar adamlara ýa zenanlara dil degirýärler. Uly utançlyga kyýamat güni düşämasynlar ki, Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamyň fakat gyzy barmyş. Erk ogulçyklary emip duka dünýeden geçýär. Gaýta aýdaýyn, eşitdiriň bi derman sözleri. Bitin musulmanlaň eşitmeli zady. Fakat gyzlary bar we erk ogly ýok, ýa erk ogljygy dünýeden geçipdir ýa geçýä. Oňa zalym gaýynenesiniň kesini eşitdirip, ýa töweregindäki eltileri, ýa hemsaýa ýa her kim bolsun. Allahdan gaty gorksun awul kep aýtmadan. Kyýamat gün Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübärek huzurynda Gözüniň ýaşynyň ýerine gan aglamasyn, şu mahal hesabyny çeksin, bagyşla diýsin, aýdan-da bolsa. Gözüniň ýaşynyň ýerine gözünden gan aglamasyn, şu mahal bagyşla diýsin. Gözüniň ýaşy tökünip aglap gan aglamasyn, şu mahal Hudaýa meni bagyşla diýsin, oňa-da bagyşla diýsin, o erkege, o gelne, o gyza kimde bolsa. Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalamdan bir mübärek hadys-y şerif okap beren. Inna rajulan kana ya'ti an-nabi sallallahu aleýhi we sellem we ma'ahu ibnun leh. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم أتحبه Bir adam köplerçe Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübärek huzuryna gelende, oguljygyny-da ýanyndan getirýänmiş. Erk oguljykmyşdyk. Oguljygyny-da elinden tutup getirýänmişdik. Köplerçe Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň mübärek huzuryna gelende. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdypdyr, Ogluňy gowy görýäňmi diýipdir. Bu bir soňrasynda bir gürrüň barmyş, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam sorapdyr. Beter gowy görýän diýipdir. Bu bir mysal aýdypdyr ki, beter gowy görýändigini. Ohm soňram Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam o oguljygy görmändir. Soňralarda bir wagtdan soň görýänmiş, adamyň ýanynda oguljyk ýok. Oňam Nebi Ekrem aleýhissalatu wessalam sahabalaryndan sorapdyr. Ozal oguljygynyň elinden tutup gelýärdi, şu oguljygy görünmeýärdi ýanynda şu günlem diýipdir. Oňam sahabalar aýdypdyrlar, Ol oguljyk dünýeden geçdi, ýa Resulullah, aýryldy diýipdirler. Ol ogluljyk aýryldy diýipdirler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam onuň dädesine, ýagny kakasyna, bir toparla kaka diýýär, dädesi-de, dädesine aýdypdyr. Belli-de dädesi narahat-da, musybatly adam-da. Ema tuhibbu alla ta'tiya baban min abwabil jannah illa wajadtahu yantaziruka wa fi riwayatin wajadtahu yas'a yaftahu lak Begenersiňmi diýipdir. Begenmersiňmi diýipdir. Hoş bolmarsyňmy diýipdir. Mahşer meýdanynda jennetiň sekiz gapysy bar. Haýsyndan girjek bolaňda ogluň senden önçäk ýortup baryp jennetiň gapysyny açyp, gir däde diýjegini görseň begenmersiňmi diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Begenmersiňmi diýipdir. Mahşer meýdanynda jennetiň gapysyna baryp, sekiz gapysynyň haýsyna girjek bolaňda öňüňden ýortup jennetiň gapysyny gir däde jan diýip saňa gapyny açyp berse diýipdir. Elbetde begenersiň diýipdir. Oňam duranlaryň biri aýdypdyr, Ýa Rasulallah, lehu hassa am li kullina? Bir şladam şeýlemi ýa hemmämiz şeýle? Her musulman şeýlemi diýipdir. Oguljygy, gyzjazy dünýeden geçýär, balga bolmaka. Gala sallallahu aleýhi we sellem bel li kullikum. Tamam muslimine muslimat şeýler diýipdir. Şeýle diýipdir. Rawahu Muslim. Bütin musulmanlaryň çagasy şeýle diýipdir. Bir çaga dünýeden geçse jynazasynda näme okulýar? Allahumma agfir li hayyina we meýyitina okaýaňyzmy? Ýa başga zatda okulýarmy? Başga bir dogada okulýar. Allahumma jalhu lana faratan. Diňläň jemaatda bir üç, dört, bäş dagyga gowy wagt bar häzir. Jynazaň manasy şu jynazada okulýan doga, çagaň dogasy. Allahümme jalhu lana faratan, çaga çyksa şuny okulýar. Bir kerwen bir ýaňa barsa, bir ýaňa barýan bolsa, bir ýerde gonjak bolsalar, birini ýortdurýarlar öwden şu taýlarda suw zat barmy gözle diýip. Şoň adyna araplar farat diýýär, öwden ýortýan. Allahümme jalhu lana faratan, Hudaýa şu oguljyk, şu gyzjaz dünýeden geçdi, kyýamat öwümizden ýortýan bolsun diýdi. Wej'alhu lana ajran we zuhran. Kyýamadymyza sogap bolsun, zahyra bolsun. Zahyra diýdigi bir zady bukup goýulýar, gyssanamyzda çykararys diýip. Gyssanamyzda çykýan bolsun diýdi. Wej'alhu lana şafi'an we muşaffa'a Hudaýa şu kyýamat elimizden tutýan bolsun, Hudaýa elden tutjak diýende, elden tutuber diýip ejaza ber şuňa diýdik. Bir niçele ene-atasyndan, bir niçele öýüniň içindäkiden, bir niçeler bir oba-garadan, näçe Allaň ejaza beren mukdarça elden tutjaklar. Ine bir çagaň jynazasynyň dogasy we manalarda. Inşallah indiki hepde Nebi Ekrem aleýhissalatu wesselama pygamberlik berilip we enemiz Hatyjaň arkalaşyny hyzmatyňyza ýetireris. Hudaý Taala siziň dünýäňiz ahyratyňyzy abat etsin. Bir Alham üç kul huwalla okyp, il-gün watanymyza we bütin muslimin muslimata doga edeýliň. Okaberiň. Kümüşdepeden Hajy Hamytjan ahun magsum doga etsin. Ilahi amin. Ilahi amin. Garry kakasy ulukan gazy imişdik Buharada. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Amin ya sultan العالمین. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.